yurdumyzyň tebigatyny goramagy, hemem baýlaşdyrmagy, oň baýlyklaryny rejeli peýdalanmagy aýratyn ünserliýe. Yurdumyzda tebigat gözelliklerine baý bolan goroxanalaryň bir näçesi bolup, olarda tebigaty hemem oň haýwanat dünýäsini goramakda uly işler alınıp barylýar. Özüniň täsin tebigaty bilen tapawutlanýan Köpetdağ Döwlet Tebigat Goroxanasynyň işgärleri tarapyndan burada amala aşyrylýan köp taraply işlerem munyň aýdyň mysallary. Hormatly prezident bilen yurdumyň goroxanalaryna ýabany haýwanlar hemem ösümlikleri gorap saklamak, almesasy düýpli öwrenmek, olaryň sanyny artdyrmak, gözel tebigatly ýerlemede aýaly saklamak boýunça zeruri işlerini geçirilmeli bardaky berýän tapşyryklaryny uralyp zähmet çekýän Köpetdağ Döwlet Tebigat Goroxanasynyň işgärleri yurdumyň tebigatyny gorap saklamak boýunça ýurda ähmiýetli işleri özleriniň munasip goşundyny goşýardyr. Goroxanalaryň tutýan meýdany 50.000 hektardan owrak. Köpetdağ Goroxanasynyň tabinligine degişli mäneçäçek hemem gurhuwdan çäkli goroxanalarynyň hem tebigat erkinliklери bellenmäge munasipdir. Mäneçäçe çäkli goroxanasynyň meýdanlary guşlaryň bir näçe gonyp göçýän görnüşleriniň mekany hasaplanýar. Şeýlede Köpetdağ Döwlet Tebigat Goroxanasyna degişli iki sany tebigat ýadygarlyklar bar. Bu tebigat ýadygarlyklar hoz hemem pese ağaçlarynyň gadymdan galan tebigat tokuýlyklaryny gorap saklamakda aýratyn ähmiýeti eýdir. Köpetdağ Goroxanasynyň ösümlik dünýäsi ören köp türlüligini tapawutlanýar. Goroxanalaryň çägini ösümlikliň 1200-den gowrak duş gelýär. Türkmen arçasy goroxanada esasy ýaýran tokuy emele getirji agaçlaryň biridir. Şeýlede goroxanada argywan, kerkaw, dagdan, injir hemem başga da bir näçe agaçlar we gyrymsa agaçlaryň görnüşleri ösýär. Goroxananyň çägini ösümlikliň Türkmenistanyň Gyzyl kitabyna girdilen görnüşlerinden 45 ogly duş gelýär. Köpetdağ Döwlet Tebigat Goroxanasynyň meýdanlaryna ýabany haýwanlaryň köp sany görnüşleri bar. Olaryň arasynda Türkmenistanyň Gyzyl kitabynyň hemem tebigaty goramagyň halkara birleşiginiň Gyzyl kitabynyň sanawyna girdilen görnüşlerinden Alaja gaplan, sırtlan, manul pişigi, dağ tekesi, dağ goçy, keyik, gulon hemem başga da bir näçe görnüşler goroxanalaryň çägine duş gelýär. Bu gymmatlyklary almy tarapdan öwrenmek boýunça goroxanalaryň işgärleri ýylyň dowamyny almy gödäwçilikleri alyp barýardyr. Almy gödäwçiliklerde durly usuliýetleň özleşdirilmegi, ýagny innowasion tehnologiýalaryň ulanylmagy, tebigat baýlyklamady almy esasy öwrenmekde, hemem olary gorap saklamakda da sanly ulgamlara geçilýän görkezýär. Häzirki wagtda Köpetdağ Döwlet Tebigat Goroxanasynyň dağ derelerdir jürgülerini hereket duýujy surat hemem video enjamlary goýulyp ýabany haýwanlaryň ýaşaýan ýerleri, sany, şeýlede başga da ýaşaýyş şertleri boýunça almy maglumatlar toplanýar. Yurdumyň haýwanat dünýäsinde pişikler maşgalatyna degişli görnüşlerinden alaja gaplan, geçi gaplan, garagulak, manul pişigi, sehra pişigi, gamyş pişigi hemem köwük duş gelýär. Alaja gaplan haýwanlaryň dünýä ýüzünde düýbünden itip barýan görnüşleriniň biridir. Olu Türkmenistanyna, Köpetdağda, Uly Balkan daglaryna, hemem Batkyda duş gelýär. Köpetdağ Döwlet Tebigat Goroxanasynyň meýdanlary alaja gaplanyň esasy duş gelýän ýerleriniň biridir. Dağın kert derelerini aýraklan hemem umgulaň uly sürüleri gabat gelýär. Sakally umgo ýa-da dağ tekeleri goroxananyň bir näçe meýdanlaryny hemem oňa goly ýerlerde Markow dagy, Arçavil, Annazly, Gaplanly daw, Jemalyň gowy, Şyhdyry, Bürgütliger şäly meýdanlarda olaryň uly sürülerini görmek bolýar. Umgolar 2-3 ýaşyny ösüp ýetişýärler. Olaryň şahlarynyň görnüşi gylyç şekilli bolup, şahlarynyň uzunlygy 127 sm goýdyr. Umgolun sürülerinin içinde has uzak ýaşlylara mabat gelýär. Goroxanada ýaban haýwanlary aýaly saklamak hemem sany köpeltmek üçin olaryň biologiýasy hemem ekologiýasy düýpli öwrenilýär. Şeýlede olar üçin suw üçinçiligi döredilýär. Gyşyň has sowuk gelen ýyllary haýwanlar goşmaça imitlenirler. Şeýlede tebigat baýlyklamady gorap saklamakda goroxananyň işgärleri raýatlaryň arasynda ugagy netiýe işlerini iýdigdirli alyp barýarlar. Köpetdağ Döwlet Tebigat Goroxanasynyň agzybir işgärleri hormatly prezident we tebigat baýlyklamady almy esasy öwrenmekde, hemem gorap saklamakda döredip berýän mümkinçiliklerini, hoşallyklaryny beýan edýärler. Olar döredülen mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp, ýabany haýwanlar hemem ösümlikleri gorap saklamak, almy esasy düýpli öwrenmek, olaryň sanyny artdyrmak, gözel tebigatly ýerlemede aýaly saklamak boýunça zeruri işleri alyp